Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Köpden bäri siz bilen ekrana çykamyz ýok. Ildeşler, bu ýene şu her günde gaýtalanyp duran kanunlar, konstitusiýalar, hak hukuklarymyz gepleşikleri dewam edýäs. Bu ýene Arslan ildeşimizem öz pikirlerimi, öz düşünjelerimi Kanun näme, konstitusiýa näme, hak-hukugymyz näme, şular hakynda menem öz pikirimi aýdaýyn diýip ekrana çykdy. Ine, birnäçe sorap berin ildeşimize. Birinji ekran sesiňizi açyp bir salamlaşyň soň ondan soň gepleşige başlap bir sorag soraglarym bar birnäçe sany. Hoş geldiň. Hoş gördüm Umide hanym sag boluň çagyraňyz üçin ildeşler esenlikler sizede Hawa Umide hanym ýaňky aýtşyňyz tek neme bir hepde gepleşige gelmesek gepleşik etmesek neme köp wagt geçen ýaly bolady. Neme ýetişip bolan ýok çünki hem girip ekrana ekrana çykyp menem öz pikirimi aýdyn dep oçura duranlar köp da şonuň üçin wagt ýeter. Şu ýöne şol hak hukuklarymyz konstitusiýa hakynda e, gürrüňdeşlige başladyk da, ýagny ekrana çykyp öz düşünjesini şu kanunlar hakynda okap düşünjesini aýtjak adamlarymyz köpeldi, ýagny ildeşlerimiz. Şonuň üçin siziň bilen gepleşip men wagt tapam ýok, dogrusyny aýdyn. E, indi ýaňy birnäçe soragym bar dedim de, şuny ine konstitusiýa, kanun, hak, hukuk şu hakynda näme düşünýäňiz? Şu öz pikiriňizi aýdyp berseňiz. Näme diýmek şular? Zeýne Türkmenistanda bu zatlardan habarymyz ýokdy. Näz Türkmenistan içindäkiler bu zatdan habar ýok. Geçen gepleşigde geçdim konstitusiýa näme diýip soran wagtyň haýran galýarlar. Ýagny bir jezalandyryjy bir kitap ýaly, jezalandyryjy bir esbap ýaly görýärler. Şu hakda siz hem öz düşünjeňizi, pikiriňizi aýdyp berseňiz. Hawa, Umyda hanym, neme, konstitusiýa diýende, indi ilki bilen şu taýyny aýdyp geçesim geledi-de. Öň birhili kitap okamaýy, zat etmeýi, ýaşlykdan, ýagny mekdep döwründe höwesimizi öldürip, bizleri okadýarlar eken-de, bizem bolsa ýaňkyny has ýigrenç köp döredildikçe döredi, dörep gitdi-de bu ýigrençlerem. Ýaňky Bizde bilýäňiz-ä diňe şu bilime höwesi öldürmek üçin bilgiden uzaklaşdyryjy bir terzde sapaklar berlip öwredilip şoň ýaly nimede alyp barylady-da. Soň kitap okamak ýa konstitusiýa bu zatlardan köp uzakda ýaşapdyrys. O 40 ýaşa çenli. Emma bu neme 9 klasa garamazdan islendik wagt hem adam ýaňky okamaýy zat etmeýi öwrenip bilýän diýjek bolamanda. Indi häzir konstitusiýa okadykçam has-da bir özüne çekip başlady-da. Garap otursam menem bir insan, menem bir doglan, eneden doglan adam bolanym üçin ýaňky hak hukugym bar eken. Muny hiç kim elimden almaýa haky ýok eken bu zatlary-da. Ýaňky bize bu syýasat bu garyşma diýip ýaňky gorkuzyp ýörenler özleri jenaýat edip ýören ekende sen syýasata bas neme goşulsaň basýarlar zat edýärler diýip bize gorky salyp ýörenleriň özleri jenaýat edip ýören eken. Indi konstitusiýada hem şo zatlar ýazylyp geçilip öwredilip öwredilmeli zatlar bar ekende bu taýda hem. Indi muňa mysal nähili bir mysal getiresim geledi. Diýelim her bir adam bar bu maşgaladan ybarat. Maşgalalar toplandykça bir köçe, soň oba, soň ilçe, ýaňky etrap, welaýat, soň ýurt derejesinde bir neme halk emele gelen wagty ýaňky ýurduň bir hemme ýaňky halkyň ortak bir şertnamasy diýeýin-de häzirlikçe şu ylalaşykly şertnamasy bir konstitusiýada bu dünýä derejesinde başga ýurtlar bilen hem başga döwletler bilen hem neme näle şertnamasy diýeýin-de şu konstitusiýa. Indi şu konstitusiýa serediň indi hanym. Her bir ýaňky hojalyk bolsun, ilçe bolsun, oba bolsun, hemme kim şu konstitusiýada e, boýun egmek, e, şu konstitusiýa hormat goýmak, şu konstitusiýany goramak, Şu konstitusiýa uýup ýaşamak her bir maşgalanyň, her bir adamyň nemesi, wezipesi, borjudyr-da. Borjy bu zatlar. Konstitusiýa diýende şunuň ýalyrak bir düşünjelerim bardy. Şuny aýdyn dedim Umyda hanym. Ne dereje düşündirip aýdyp bildim. Häzir ine şu bir birnäçe ýyldan şu kanunlary okap, şu zatlary näme edip başlasa düşündirip, şunuň arasynda bize özlerimizem öwrenýär. Şu zatlary okap, halka düşündirip özümizem şunuň içinde öwrenip otyrys-da. Ýöne açyş täze bir açylyş açyş ýaly bolup oturanda menimiz e, menimiziň nemeleri açylyp ýa gaýtymyz ýaly bizem ýemine adam bolup doglanymyz üçin köp haklarymyz bar. E, ýa o haklar hiç kim almak haky ýok eken. E, hmm. Ine geçen e, bir habar geldi Hesim e, kanalymyza, Telegram kanalymyza. Yani Özbekistanda e, bizler Türkmenistanyň studentler, okuwçylar, Özbekistanyň okan studentleri Özbekistanyň konstitusiýasyny okadyp öwredip oturmuşlar yani studentlere. Ýöne e, şular okap haýran galyp ýani konstitusiýany okaýarlarmyş da haýran galýarlar. E, şuň ýaly bir habar geldi. Ne bizlerde e, hiç bir ýerde bunuň ýaly hak hukugymyzy konstitusiýany okatmaýarlar da ýani studentler haýran galyp şu Özbekistanyň konstitusiýasyny öwrenip oturýarlar, kanunlaryny. Ýöne bizlerde ýene e, şu Näme ýuridik fakultetde okanlaram şu zady bilselerem şunuň ýaly ekrana çykyp aýdyp bermeýärler. Aslynda şuny bilen adamlar ine şunuň ýaly kanunlarymyz bar, Türkmenistanda şunuň ýaly, şunuň ýaly jenaýat kodeksi bar, mesela adam hukuklary bar, e, haýwan haklary bar, çagalaryň haklary bar, zenan haklary bar diýip, şu zatlar ine işçi kodeksleri bar, işleýän adamlaryň zähmet kodeksi diýerler. Şu zatlar bar diýip hiç kim çykyp ekrana çykyp şu zatlary aýdyp düşündirmeýär. Aslynda şu zatlary aýdyp düşündirmeli. Aslynda bu kitap konstitusiýa kitapy elýeter bolmaly. Ýöne gynansam bizlerde munuň ýaly zat ýok. Şunuň üçin bizleriň hazir bizleriň halka ine bizlere hem şunuň ýaly bir täze açylyş ýaly ine Amerikanyň bir e, näme açylyş bir täze bir açylyş bolan ine şunuň ýaly bir açylyş ýaly bolup duran bizler hazir meýinlerimiziň e, nemelerine meýinlerimize. Indi Hawa. Umyda hanym, ýaňky açylyş Amerika diýen ýalyňyz tek hakykatdanam men özümem ene ýaňy aýtdym-a, hili okamaýy zat etmeýi bir hili red edetdik-de, aý peýdasy ýok diýen ýaly edip düşünetdik. E şoň ýaly düşünje hem goýdular hem-de. Okuwdan näme peýda bar, bar hasap kitaby bilseň boldy, goşmagy, aýyrmagy, köpeltmeyi bilseň boldy, şondan peýda diýip, şoň ýaly bizi ýaşatdylaram-da, ulaltdyrdylaram. Indi şu taýda ýaňky Aýçyňyz tek ostrow açan ýaly bolup oturypmyzda bizler. Aslynda garasak bu müň ýyldan hem köp taryhy bar eken bu konstitusiýanyň. Bizler bolsa indi bilip ýörüpmiz. Ine, düýn bir gaty gyzykly zat aýtdylar-da, şu çaýhana toplantymyzda. Ýeňiş ildeşimiz aýdyp geçdi şuny. Näme dep, az ýadyma düşdi. Bileler, näme bizleriň ildeşlerimiz aýaklanyp bilmeýär, aýaklanmaýar bizleriň halk dawa aýdýarmyşlar. Näme üçin diýende, şu konstitusiýany bilmeýän sebäpli, bilmeýäni üçin aýaklanmaýar bizleriň halk diýip, özüne uwerno aýdýarlarmyş-da. Näme üçin diýende, dogrudan hem bizleriň ýurtuň içinde ildeşlerimiz konstitusiýany özüniň konstitusiýany däl, ýagny hak hukugyny bilmeýäni üçin aslynda hak hukuk kanunlar borçlarymyz, kanunlarymyz ine şu konstitusiýa madda madda bolup ýazylan. Ýöne şu zatlary bilmeýäni üçin ine şu meheme ine hukuk goraýjy däl, hukuklar ine halkyň adamlaryň adamyň hukugyny goraýjylar uwerno aýdan bizleriň halky aýaklanmaga hiç bir nämesi ýok. Ýagny muň ýaly zat bolmaýar, aýaklanmaýar bizleriň halk diýip aýdýarmyş-da. Hakyny sorap bilmeýär. Näme üçin? Näme sebäpden? Çünki hakyny bilmeýär. Öz hakynyň barlygyny bilmeýär. Adam bolup doglup, sadece Türkmenistan kanuny däl, men ony näçe bir gezek aýdyp geçdim. Türkmenistan kanunda däl, bütün dünýä insan haklarynda sen adam bolup doglan üçin seniň hakyň bar. Seniň bitewilik ýany hakyň bar. Ony seniň elinden hiç kimiň almaga haky ýok. Ne prezidenti bolsun, ne hak e, e, näme? hukuk goraýjysy bolsun, eneň, ataň bilen seniň hakyňy almaga, ýagny adamlyk, insanlyk hakyňy almaga haky ýok. Ine şu bizäniň halkyň şu zady bilmäni üçin, şu zady bilmäni üçin ine şunuň ýaly e, nämeler bolup bilen. O mehemeler hem arkaýyn öz göwnüne e, öz göwnüne şu zat aýdyp biler-de. Bizäniň halk, ine Gazakystan halky mesela aýaklandy. Aýaklanyp bilýär. Näme üçin? Hak hukugyny bilýär. Ýöne bizäriň adamlar başga bir planetada, başga bir ostrowda ýaşaýan ýaly hiç zat bilmeýän üçin bularam uweryn özüne uweryn aýdýar-da. Bizäniň halk aýaklanyp bilmeýär-de. Eger şu hak hukugyny öwrense, özüniň nähili haklary bar, nähili borçlary bar şu zatlary öwrense, halk arkaýyn aýaklanyp bilýär. Arkaýyn aýaklanyp bilýär. Çünki bärde ýazylan zatlary okap görse, näçem bir e, maddalar bar. Buýruk däl. Buýruk däl, ildeşler. Buýruk diýen zat başga. Ýöne hak diýen zat başga. Siziň, ýagny hakyňyz, bu siziň dogal hakyňyz, dogulanyňyz üçin hak bu, ýazylan. Konstitusiýada näçe ine ýaňy Arslan ildeşimiz aýtdy, näçe ýyl taryhy bunuň. Insan haklary konstitusiýa hak e, nämeniň beýannamasy. Bilmeýäniz üçin şunda oturýas. Haly indi bizler 21-nji asyrda ýaşaýas. Haly indi bizler haly hak hukugymyzyň barlygyny öwrenip ýörüs. Hawa, Umide hanym. Köp gaty möhüm we neme gerekli zatlar aýdyp geçdiňiz, häzirem belläp geçdiňiz. O her kim gelip bizleriň ildeşlerimizden şu zatlary bir bilmeli, ýaýratmaly, şu zatlary gürrüňini etmeli. Adamlarymyz, gurluşlar ýaňky şolar şu zatlary gürrüň berse, ýaňky ýaly meheme zatlar gelip, biziň halk aýaklanmy diýip arkaýyn aýdyp bilmesdi-de. Bir mehemeniň aýdany neme-de, giň galjak däl men sebäp polisiýa işgärleri hem şony rahat aýdyp hem-de şony ulanyp ýürepdiler-de. Meselem, mena konstitusion hakyň deseň, e, Türkmenistanda kanun ýürümi, bol puluny ber, ýaňky gaýy saklasa hem meselemde, puluny töle gideber dedi-de. E, şu taýda şolar konstitusiýany bozup oturan özleri. E, indi ýaňky MHM-leriň aýtmaýynyň sebäbi hiç kim öwretmedi-de bizlere. Indi bizler öwrenip oturypmyz. Ýaňky Özbegistanyň serediň başga bir ýurduň adamy gelse hem şu konstitusiýada şonuňam Özbegistanyň çägindäki ýaşamaly ýaşap oturan döwründe şu konstitusiýa uýmaly haky hukugy barda meselem. Bizde meselem ýok bu mesele nimeler öwredilmedi-de. Indi şu taýda bir zat edesim geledi. Ýaňky MHM-şnik bolsun, polisiýalar bolsun, şu hak-hukuk ýerine gelen wagty otur bu syýasat dedi-de. Serediň şu söz bizleriň orslar gelenden beri şu bu syýasat, bu politika, eti politika zat diýip halkymyzy diňe uzaklaşdyryp geldiler-de. Bu hak-hukukly meseleleri ýerinde. Şonuň üçin hem halkymyzy ýaňky polisler bolsun, başgasy bolsun rahat bu syýasat dedi, halkymyzam susady-da şo ýerde. Ine şo ýerde iň bir uly bir halkymyzy aldalap bile oturan bularyň bir ýeri-de şo. Şo ýerine aldanmaýyn, hak-hukugyny bilse-de halkymyz bu bu zatlara bu günkü güne gelmezdi. Meselem mene Türkiýede işläp ýörler, başga ýerde işläp ýörler. Özi hem sen sente işledi-de biziň halkymyz ýaňky. Bu sendi hem kazanan wagty jany ömri bilen kazanadylar. Meýli sent kazansa hem diýseň-de bu taýda Emma ýaňky eden işi bar. Bu kime galyp oturan meselem. Başga ýurda galyp oturan, başgalar hözirini görüp oturanda, indi kanun bilseler şu işleri öz ýurdunda ederdiler-de. Başga ýurda gidip hyzmat etmezdi ömrüni zaýalap. Başga bir milletiň gelejegi üçin etmezdiler. Kanuny bilmeýäni üçin hem ýurduny taşladylar, hojalygyny, maşgalasyndan uzakda edip ýürüpdiler-de. Kanun bilmezligimiziň ne dereje zyýany barlygyna biraz mysal getirin dedim muny ildeşler. Bizler öz ýurtumyzda, ýagny bizler öz ýurtumyzda öz ildeşlerimiz başga milletlerden gelip gelen adamlaryň elinde işlediler. Öz ýurtumyzda. Öz ýurtumyzda girýärler. Näme üçin? Näme kanun bilmeýän üçin. Bu kanun diýen zat gaty gaty önemli ildeşler. Gaty önemli. Şu önemli bolany üçin. Häzir ýurtun içinde panika girip ýörýärler. Bizler şu zatlary okap başlanymyzdan soň. Häzir ýene şular hakynda ýene üstünde durup geçeris. Ýene üç sany maddany aldyk. Gaty bir çylşyrymly madda. We bizler üçin gaty önemli madda. Ýöne tarap üçin gorkuzyjy bir madda. Şulardan gorkanlar üçin häzir ýurtun içinde panika girip ýörýärler. Hawa Umyda hanym ýaňky panikaya giripden diýeniňiz hakykatdanam panikaya girip otyrlar. Kimler girip oturan şu ýaňky polisiýa edaralary bular edýän jenaýatlarynyň üsti açyljakdy. Şolary bilmesinler ýaňky şolary bilseler ýaňky halkam bulara boýun egmedik bulardan gorkusy gaçadyda. Häzirki režimem diňe gorkynyň üstünde ýaňky gorky imperiýasynyň üstünde dura. Bolmasa nämeye gerek halkymyza beýle gorky salmaýyna olaryňda. Ondan soňam ýaňky şu zat bar, raýatlyk diýen bir neme barda. Şu raýatlygyndan çykarmajak boladylarda biziň halkymyzy. Şu Şu adam we raýat hakynda näme düşünýäňiz? Ine kanunlarda ýazylan adamlar we raýatlar diýip. Şu hakynda näme düşünýäňiz? Şu öz pikiriňizi sizem şuny aýdyp geçseňiz. Maddalar. Umyda hanym garaň bu raýat hak raýat we adam diýen ýerinde biraz uzun bolar. Ildeşlerimize hem biraz düşündirişim gowşakrak ildeşler düşünmegiňizi haýyş edemen-de. Ilki bilen raýat diýende ýaňky bizde bir ýurduň graždanini diýen bir söz geçerdi nimede konstitusiýada. Şoňa derek raýat diýen sözi goşupdyrlar. Indi raýat diýen sözüň manysyny Merdan Muhammedow ildeşimiz düşündirip geçdi-de. Raha, ýaňky raýat bular bir süri aňlamynda gele duran sözler we sürüye ulanyla duran sözler bu. Sürüyem nämede bolady ildeşler? Haýwanda bolady-da. Meselem, aýdylar mene goýnuň sürüsi ýa mal sürüsi geç oturan o bu diýip ýoldan öňümizden malyň sürüsine gara ýa goýnuň süresine sürüsine seret diýip. Indi şu söz bu. Sürü demek manyya geledi. Indi bu sürü sözem ýaňky haýwana aýdylýan bir sözde sürü sözi hem. Indi serediň şu taýda raýat diýlen wagty maňa şeýle bir ýigrenç döre geledi. Ilki bilenem meniň mertebem depelen oturan. Mertebem nähili depelenedi bilýäňizmi? Men haýwan meselem. Meni dogan Aýal ýaňky enem haýwan, atam haýwan, meniň maşgalam haýwan. Sebäp hemmämize raýat diýilýär-de. Bular haýwan bolduk, haýwan diýip otyrlar. Bu gaty kemsidiji bir mertebämize degiji, bizi ynsan ýerinde goýulmaýan diýen imažy beredi-de bu raýat diýlende. Şu taýda Başyna dönüp gelsek, raýat we adam diýlen ýerine serediň, hazir raýat halkmyş, adamam kimmiş? Indi köp ýurtlaryň konstitusiýasynda graždanin we ýaňky daşardan gelen şo ýurduň watandaşy bolmadyk adama başga sagdan soldan gelen adam diýlip geçiledi. Şo ýeriň graždany däl manynda ulanylady-da adam diýmek. Indi bu taýda bizde bizde alsak adam diýende ýaňky döwlet işinde işli oturan ýaňky wezipeli mehemeşnikler bular adam hatarynda tutulýar-da beýlekiler raýatmyş bu sürümiş. Indi şol ýaňky pagon göterip ýören güýç ulanyjy organlara hemmäňize-de, meselem, MHM-iňiz, altynjyňyz, ýedinjiňiz, ýene nämäňiz, polisiýaňyz, siz ilki bilen pasportyňyzy açyp okaň, şo ýerde size raýat diýip ýazyklymy ýa adam diýip ýazyklymy? Raýat diýip ýazykly ýa pasportyňyzda. Elbetde işe giren wagtyňyz pasportyňyz siziň alynýar ony bilýäs. Kopiýasy bardyr öýüňizde bir zady bardyr pasportyňyzy açyp görüň şo taýda size hem raýat diýip ýazyp duran. Indi siz raýat bolup durup wagtlaýynça hyzmat edýäňizde rejime. Rejime hyzmat edip öz ýeme ýaňky halkyňyzy hem ezýäňiz. Bu taýda ulantyrýan özüňizi ulantyryp oturan siz. Ýaňky raýatlykdan çykdyk manyýa gelmesin siz raýatlykdan çykmadyňyz olaryň gözünde. Şeýleräk bir düşünjäm bardy raýat bilen adam arasynda Umyda hanym. Başga ýerlerde-de ýene gelmeli mysallary bar. Muny gepleşikleriň dowamynda aýdyp geçjek. Biraz raýat goýun sürüsi diýip aýtdyňyz-da, şu goýun sürüsi bolany üçin bizlere haly paýok berilýär. He, o o neme Birinjiden türmedekilere berilýär, soňam haýwanlara berilýär paýok. Halkymyza halyga çenli paýok berilýär. Bunda şu raýat sözüni, şu raýat sözü şundan gelýär-de, ýagny goýun sürüsi, goýun sürüsi paýok alýar haly. Haly ýaşaýas, ýöne halyga çenli paýok iýýär biziň halkymyz. Gidip oçura durup paýok alýar. Hawa, aýdadylar neme, öküze iki setil ýem ber, daýawrakdy diýýär bir nemeye, neme aly, kiçirägine bolsa ýarym setil ber, bir setil ber diýip aýdyldy diýýär. Şoňky ýaly şo paýogy-da şo. Halka hem paýok beripdirler. Ýagny raýat diýip at goýlany üçin hem paýoga düzüpdirler şo. Deň gelip duran-da paýok meselesi. Sonuçta. Indi berde ildeşler 3 sany maddany aldyk ýene. 42-nji madda Türkmenistan Konstitusiýasy 42-nji madda. Bu 42-nji maddany öňem bir gepleşigimizde şu üstünde aýdyp öz pikirimizi, düşünjelerimizi aýdyp geçdik. Ýöne ine Arslan ildeşimizem men şu madda hakynda menem öz düşünjem, pikirimi aýdaýyn dedi. Şonuň üçin ýene şu maddany aldyk. Çünki bu bir gaty bir çylşyrymly madda-da. Ýöne bizler üçin gaty bir önemli madda. Şunuň üçin e, Arslan ildeşim ýene e, şu maddanyň üstünde geçeli. Sizem şu öz pikirleriňizi, düşünjeleriňizi aýtsaňyz şu hakynda. Hawa, Umide hanym, şu 42-nji madda e, ilk Ilki bilen hemme halkymyzyň bilmesi möhüm bolan bir madda-da, şonuň üçin muny ýene menem bir üstüne bir zatlar goşaýyn diýip, pikirimi goşaýyn diýip şu maddany aldyk gepleşige. Indi şu 42-nji maddada-da siz bar bolsa eliňizde okap geçseňiz Umyda hanym. Ben ýene ýadyma düşer-de, oka oka wagtym. 42-nji madda Her bir adam pikir we söz azatlygy kepillendirýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegi gadagan etmege, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga pesgel bermäge hukugy ýokdur. Her hiç kimi hiç kim özüniň pikirini we ynam ykdydadyny beýan etmegini ýa-da olardan ýüz döndermegi mejbur edip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry syrlary özünde saklaýan gymmatlyklaryndan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulda erkin gözlemege, gözlemege almaga we ýaýratmaga hukugy bardyr. Indi garaň şu ýerde Umyda hanym her bir adam diýdi pikir we söz azatlygy kepillendirýär diýdi şu birinji setirinde. Indi şu e, menä pikirimden öňde özümiň e, söz hakym barda şu taýda söz azatlygym bar. Indi şony aýdasym geledi men söz azatlygy diýende şu şulary e, düşünemen. E, mysal üçin men 8 ýyldyr dur maşgalamdan aýry uzakda ýaşap ýörün. Men çagalaryma meselem atalyk ýaňky bermeli mährim bar, düşünjelerimi geçirmelidirin. Ýaňky bir maşgalanyň içinde erkeklik etmeli işim, ýerim, borjum bar-da. Erkegiň hem özüniň bolmaly ýeri bar meselem-de. Indi elbetde aýal kişiniňki hem bar. Men indi özüm erkek adam bolanym üçin erkegiňkini aýdyp otyryn. Indi men şu işlerimni edip bilemok. Men maşgalamyň içinde bir nähili desem size ildeşler, çagalarymyň gözünde men bir işe ýaramaýan bir sansyz bir samsyk bir ata ýaly bolup görüne türkmanda. Çünki men ýanynda ýanynda däl gije gündiz olary aýlantyrmalydyryn, ony muny alyp bermelidirin, mähir siňizdirmeli ýerim bar. Men bu zatlardan mahrum edilip otyryn. Men näme üçin Indi indi şu taýdaky ýaňky 42-nji maddada maddanyň söz azatlygymy ulanmaly däl men. Şu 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 zatlara bir has içgin girip gürrüň edesim geledi-de. Ýaňky meniň bu taýda e, insanlyk hakym alynyp oturan. Bu zatlary aýtmasam meniň mertebem depelen oturan, ýaňky maşgalamyň içindäki bolmaly, ýaşamaly döwrümi ýaşap bilem ýok. Meniň bu zatlary aýdyp dile getirmem, bular aýdýar-a ýaňky utkalarymy, şolary, bu syýasat garyşma bu diýerler. Nädip meniň dur maşgalamdan aýry ýaşatmak bularyň syýasaty bolsa, men näme üçin bu zatlary aýtmaly däl? 42-nji maddada-da hem ýaňky söz azatlygy berlipdir, nimede, konstitusiýada-da. Men muny ulanmaly dälmi indi bolup duran, ýaşap duran ajymy, çekýän ajylarymy dile getirmeli emesmi? Elbetde getirip bilýän hakym bar eken meniň şu taýda, 42-nji maddada. Beýan etmegi gadagan etmeýär, şonuň ýaly-da kanuna laýyklykda ýaratma, pesgel bermek hukugy ýokdur diýýär. Ýagny biz Ernazy ikimiz öz pikirimizi aýdyp, ýagny kanundan çykamyz ýok, kanunda ýazylan öz pikiriňi aýtmaga hakyň bar. Bizler şuny aýdyp ýaýrady otyrys hazir öz pikirlerimizi kanuna laýyklykda. Ine şuňa hakymyz bar eken bizler 42-nji maddada. Ýa. Barmy ýene goşmak şu hakynda? Hakynda bize köp zat köp zat bardy. Hazir hemmesi birden garyşady, birden izine izine düzüledi, birden çykady da düşünjeler. Indi ýaňky şuny päsgel bere oturanlara aýdasym geledi-de. Sizmi jenaýat edip otyrsyňyz ýa menmi jenaýat edip otyryn? Ýa 42-nji maddany bozup oturan sizmi ýa menmi bozup oturypman? Elbetde ildeşler şu taýda ýenem bir zat bar. Şuny hem ýatladyp geçelim. Konstitusiýa diýen zat e, Nyýazow döwründe ýykyldy. Konstitusion agdarlyşyk şo döwür boldy. Biz häzir nämeni subut etjek bolup otyrys ildeşler şu gürrüňler bilen? Konstitusion gurluşyň ýykylandygyny subut etmek üçin şu zatlary gürrüňini edip otyrys ildeşler. Şoňa dogry düşüniň. Hä bu barmyş bu işleden ýoklarmyş muňa ýaňky çinowniklarmy kim ýa polisiýa işgärleri günäkärmiş. Onuň ýaly terzde gürrüňini edip size düşündiriş ýa pikirimi aýdyp geçem ýok. Şu konstitusiýanyň ýykylandygyny subutnama hökmünde şu zatlary gürrüňini edip otyrys-da. Hawa, ikinji abzasyna geçsem ýaňky Umyda hanym hiç kim öz pikirini we ynam nime ykdy nime Ykdydadyny. Ykdyganyny oňa beýan beýan etmege ýa-da olardan ýüz döndermegine mejbur edip bilmeýärdi-de. Indi serediň, bärde ýenem ýaňky ykdydady diýen ýerine şuny goşasym geledi-de. Meselem, menä biz ýurt daşynda köp ene-atalar 18 ýaşy dolmadyk ýaňky gyz çagalar, okuwçy çagalar zaýalanyp duranda ýurduň içinde, şuny men näme üçin aýtmaly däl? Buýammy syýasat? E, diýmek bu bu biziň çagalarymyzy, nesillerimizi zaýalamak bu syýasat, muny dile getirmek gadagan bolsa, bärde döwlet gurluşy ýok diýmek bolady ildeşler. Bir döwlet e, ýaňky öz neslini zaýalarmy? O indi muňa ýene bir ýaňky e, ynam we ykdydady beýan etmegine e, Diýen ýerine ikinji abzasdaky şoňa goşasym gelen ýene bir zat bar, taryhy bir neme. Ýani oruslar bizi e, soňky 150 ýyl undan köprägi bilen iň soňky 32 33 ýylda hem biziň ýurdumyzy sömürip gelip oturanlarda e, şu ta şuny men dile getirmegim e, hiç kim päsgel berip bilmedi, hiç kimiň haky ýok konstitusiýada da. E, şu ykdydadymmy näme ynamy ýaýratmagyma ýa beýan etmegime muny hiç kim gadagan edip bilmedi. Menem näme benzin gytçylygy ýaşalyp oturan dep e, her gün diýen ýaly habarlar geledi-de, bir görseň Daşoguzdan, bir görseň ýene bir ýerden, ýene bir ýerden. Garaz Türkmenistanyň içinde benzin gytçylygy ýaşalyp oturan. Bu hem Orsýede gidip oturan. Biz hali Orus imperiýasynyň sömürgesindeligimizi e, muny ýa bu e, zatlary ýaýratmaga, maňa pesgelçilik bermeye de hiç kimiň haky ýok ildeşler. Şonuň üçin hem rahat men e, şu pikirlerimi siziň bilen paýlaşyn dedim. Şurada ýaňy aýtdyňyz-a, ene, e, konstitusiýa agdarlyşygy Nyýazow döwründe boldy dediňiz. Ýöne e, Zarina bu zatlary okap bereniniz, ýagny konstitusiýany bar diýip e, şu şu göz öňüne getirip aýtmaýan zat dediňiz-ä, şuny ine näme üçin ýazylan ine bu konstitusiýa? Şuny düşündirelim. Bu konstitusiýa näme üçin bar? Agdarylyşyk bolan bolsa, bu konstitusiýa näme üçin bar? Bu konstitusiýa bütün dünýä insan haklary baş baş kanunlary bar insan haklary we bu baş kanunlar hökman suratda her döwletde bolmaly. Ine bizlerde bir döwlet bar, bizleriň hem kanunlarymyz, konstitusiýamyz bar diýmek üçin başga döwletlere göz görkezmek üçin başga döwletlere ine bizleriň hem döwletimiz, hökümetimiz, ine kanunlarymyz bar diýmek üçin bu kanunlar ýazylan. Aslynda ýaňky aýdyşyňyz ýaly konstitusiýa kan, e, kanun agdarylyşy, konstitusiýa agdarylyşy köp ine 30 ýyldan geçdi bu agdarylyş bolanyna. Hiç bir kanun diýen zat işlemeýär Türkmenistanyň içinde. Ýöne bu başga döwletlere görkezmek üçin bizler bir döwlet, bir kanuny bir döwlet dep aýtma, e, görkezmek üçin şu konstitusiýalar bar. Ýöne gynansam konstitusiýalaryň hiç biri işlemeýär. Hawa, Umide hanym bärde göz boýagçylygam bar. Indi başga döwletlere bar bizde konstitusiýa diýip görkezmesiniň şeýle-de bir düşünjem bar-da düşünýän. Olar başga döwletler bilip otyrlar bizde konstitusiýanyň işlemeýändigini hem ýokdugyny hem emma şo konstitusiýany goramaly halkdan ýa şony işletmeli halkdan ses çykmasa olaram diýmek şoňa Aý barmyş-da miş-miş edip geçip giderdiler owa bar bar diýip ýüzüňe gülümse gülümsiräp geçip giderdiler. Aslynda bärde bu ýene-de halkymyzy aldalamagyň bir ýoly-da ene bar konstitusiýamyz halkara dünýä nemesinde ýene bir zatlaryň jarnamasynda 1992-niň 18-nji maýynda kabul edildi ýenem bir zatlar diýip şu halkymyzy aldalap bar ýöne şuny işletmeli adamlar işleden ýok şolaryň günäsi bar bärde zat diýip halky aldalamak bir metod da bu şonuň üçin hem şuny perde ýaly edibem ulanadylar garaz her hili edip halkymyzy aldalaýarlar da bärde. Bar prosta işlede bileneňiz ýok siz ýa şuňa gelen adamlar işleden ýok diýip ýene-de boýa boýy da gepiň gysgasy halkyň gözüne çöp atyp. Kanun ýene siz bu kanuny bozduňyz diýip konstitusiýany çykaryp görkezerler kanunlary. Ýöne özleri bozan wagtda sesini çykarmaýarlar. Olara ýagny bu halka işledýärler bu kanunlary. Ýöne özlerine gynansaň görüp otyrys. Nähili kanunlar bozup otyrlar. Her bir madde Her bir maddasy bozup otyr Türkmenistanyň içinde. Hawa, Umyda hanym ýaňky 42-nji madda uzyn bir maddada. Her kimin öz her ine bizler çykyp 2-3 kişi çykyp siziň düşünje Geçlerimizdeki şunun üçin bu kanunlar hakynda her kimin özüniň düşünje, özüniň pikiri bar ýagny şunun üçin çykyp aýda bermeli bu zatlary. Her kimin düşünjesini aýt. Hawa, adam adam bolup doglanyň haky bardyr öz pikirini we söz azatlygyny aýtmaýa hem ulanmaýa söz azatlygyna haky bardyr. Indi şu ýaňky aýtjagyňyz bolmasa 42-nji maddanyň üçünji abzasymy diýilýär şoňa geçesim gelýär Döňde hanym. Şo taýda her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly nemede goralýan gaýry syrlary özünde saklamak, maglumatlar, başga maglumatlary kanun nemede gadagan edilmedik usulda erkin gözlemege, almaga we ýaýratmaga hukugy bardyr diýdi. Indi serediň bärde ýaňky kanun arkaly nemede syrlary diýdi. Ilki bilen-ä kanun arkaly syr bolsa, Syr, syr diýlen zatda men nähili düşün, düşünjem bar bilýäňizmi, Umte hanym? Syr diýende mene döwletiň meselem bir gizlin woýennyý ýa harby obýekti bolsa, zady bolsa, şo taýlarda ýa ýaňky her nime pul rezerwi ýenem bir zatlary bolady-da indi bir. Şonuň ýaly bir syrly ýerleri bolsa ýa şonuň içinde näçe sany u bar, bu bar meselem. Şoň ýaly zatlar syr bolady-da. Bizde syr diýlip ýaňky ulanyla duran zatlar näme bilýäňizmi? Ene şu konstitusiýanyň öwredilmesi birinji bir syrlaryň birisi. Muny Sapar aga hem aýdyp geçdi. Ondan başga ýaňky ýurtda günde 90 million dollarlyk gaz çykyp oturan, bunuň pullary nirä gidip oturan, ine bu zatlar syr. Bu syram bu syram serediň, ýaňky ýurt daşyndaky hemmeler bilýän eken bizden başgasy Müde hanym. Ine gynaltyradan ýeri syrlaryň. Indi şu syrlaryny aýdasym gelýän ýeri halkdan gizlene duran bir syrlar barda. Ýani ýurtda meselem ýaňky uçaskowoýlary bolsun ýa başgasy bolsun şularyň her aýda raýonyndan adam basmaly. Ene syr nirde? Ene bu syrlary bilmeli däl. Biziň hazirki aýdyp gürrüň edip oturan zatlarymyz özümizden gizlenip duran syrlary açyp otyrys-da. Bu 42-nji maddanyň üçünji bendinde hem bolsa diýip durýar, ýagny döwletiň kanun arkaly goralýan syrlaryny baş şondan başga syrlary aýtmaýa ýa ýaýratmaýa haky bar diýdi-de islendik adamyň. Dürkanym men bu taýda halkymyza garşy genosid gidip oturanyny dile getirsem bunu syry hem aýdyp oturan bolsam diýmek biziň ýurt başga bir ýurduň sömürgesinde diýmek bolady-da. Elbetde ýaňky Rus imperiýasynyň sömürgesindemiz ildeşler. O rus goraýarmyş falan edermiş bu zatlar hemmesi hekaýadyr ildeşler. O ine şuň ýalyrak bir syrlary bar. Bizden öz halkymyzdan gizleneden syrlar bardyr ildeşler. Şimdi e, şu kanuna, e, şu madda yakın yine bir sany maddany aldym. 62-nji madda. Adam öz-özüne we ýakyn garyndaşlaryna garşy görkezme ýa-da düşündiriş bermeye mejbur edilip bilinmez. Psihiki, fiziki täsir etmegiň netijesinde, şeýle hem gaýry bikanun usullar bilen alnan subutnamalaryň ýuridik güýji ýokdur. Ine, Türkmenistanyň içinde, ine şu bizler ýaňy hem gepleşigiň başynda aýdyp geçdim. Bizler şu kanunlary okap başlansoň, biraz korky, panika döräp başlady goraýjylaryň arasynda. Köp çäreler tutup başladylar. Ýöne geçirilip oturan çäreleri kanuna laýyk däl. Ine şu 62 maddada ýazylany men az okadym. Adam öz-özüne, ýakyn garyndaşlaryna garşy görkezme we düşündiriş bermäge mejbur edilip bilinmez. Ýöne bizleriň Türkmenistan içinde hazir ýakyn garyndaşlaryna şuny ýaly edip, näme edip görkezme düşündiriş alyp otyrlar. Ine, kanunda ýazylan şu zat. Şu zady hiç kimiň, ýagny ýuridik güýji ýokdur diýýär. Ýagny bunu mejbur edilip bilinmez diýýär. Sizler şu hakynda aýdyp berseňiz. Hazir köp panika girip otyrlar. Ýagny aýagy pişen towuk ýaly edip her ýere kaçynyp, ýagny gapana gysylan syçan ýaly bolup durlar ýurtuň içinde. Hukuk goraýjylar, mehemeler. Hawa, Umyda hanym, bu ýaňky 62-nji maddada adamyň öz-özüne didi we ýakyn garyndaşlary görkezme we düşündiriş bermäne mejbur edilip bilinmez didi. Bulaň edutany mejbur edip oturdylar-a. O öz ýany aýdarlar-a köpüsi. Men senden geçemen diýdi-de, käbir käbir ildeşlerimiz ýaňky garyndaşlarymyz o geçediler. Emma nämeden geçip oturdylar? Bizden geçen ýoklar. Özüniň gelejeginden ýaňky öz durmuşyny, özüniň çagalarynyň şolaryň öňüniň öňüni alyp durlar-da. Şu maddada şonuň ýaly bir baglanyşykly ýerleri bar-da. Bizde hemişe-de ýaňky gorkynyň üsti bilen sesiňi çykartdyrmyn, ýaňky şu kanunda bir zat ýazykly bolsa, men 62-nji madda şu tam tersinedir. Bizde hemme zadam şoň ýaly. Bu taýda ýene-de konstitusion gurluşyň ýykylandygyny subut edip durlar-da. Emma gizli hem däldir ildeşler. Hemmeňizem aýdýandyryňyz, ýaňky Bir zat diýseň, öýüňdäkilere basgy edediler diýip. Emma Konstitusiýada serediň, bärde 62-nji maddasynda hiç kim diýdi zorlukly neme öz-özüne garşy görkezme we düşündiriş bermäne borç neme mejbur edilip bilinmez diýdi. Edenleri tam tersine. 18 ýaşdan geçensoň her kim özüne jogap berýär. Meselem meniň. Çagalaryma gidip ýa ene-atama gidip basgy ýapmaga hiç kim haky ýok. Men özüme Men gelip menden soramaly. Ýa. Gelip menden bilmeýärler. Jaň edip bilmeýärler. Gelip meniň çagamy, meniň enemi, atamy e, zor näme diýer, mejbur edýärler. Düşündiriş alýarlar. Näme sebäpden? Şu ýaňky. Jaň ediň meniň nomerim bar ýutubda. Näme üçin maňa jaň etmeýäňizde meniň çagamdan mesele meniň enemden e, basyp ýapyp düşündiriş aljak bolýaňyz. Näme sebäpden? Gorkmaýaňyzmy ýoksa menden? Hawa siz ýaňky e, şu gorky gorky salyp ýörenler-de siz edýäniňiz ilki bilen jenaýat-da. O edýän jenaýatyňyzyň özi hem näme bir e, Köpçülikleýin jenaýat edýäňizlerde, gruppawoý jenaýat edýäňizler. Nemeni ýatladyp geçesim geldi, Umyda hanym az şu taýda bir dogryrak gelýänem ýeri barda. Telegramdaky HSM habarymyz habar kanalymyzda çykypdyr bir maryly bir gelnejäniň ýaňky öýüni mellegini ýer ýer ýerini elinden aljak bolup polisler barypdyrlar. Şo taýda ýaňky wideoda gepleşedi nime diýem aýdady. Başlyk dedi elbetde biz gruppa bolup geldik dedi serediň. Gruppawoý jenaýat edip otyrlar. Başlyk dedi biz dedi gruppa gruppa bolup geldik dedi şo taýda. Indi şu taýda gruppawoý jenaýatyň özi has-da ýylyňyzy hem başga jezaňyzy hem agyrlaşdyrýandyr. Güýjülanjy ildeşler deýin. Siziň edýäniňiz has-da bir bagyşlanmajak derejä hem getirýäňiz käbir halatlarda edýän jenaýatlaryňyzy. Özüňiz gowy bilip otyrsyňyz, jenaýat edip otyrsyňyz. Bir ýere biriniň öýüne baran wagtyňyzam Myrat bolup barasylar, öz adyňyzlar bilen barmysylar, eger-de siz ýaňky hakykatyň tarapynda durýan bolsaňyz, hakyky işi, döwleti goraýan siz bolsaňyz, näme üçin adyňyzy Myrat goýup barýaňyz, näme üçin gizli barýaňyzlar, näme üçin adamlara şu hakykatlary aýdan wagty bu syýasat diýip gorky salýaňyzlar? Siz öz ýurduňyza zat edip oturypsyz. Umyda hanym bir zatlar diýjek bolduňyz, buýruň. Bir adam jenaýat işleýän bolsa, bir adam jenaýat işleýän bolsa, hökman suratda suddan e, poweska bolmaly. Näme üçin poweska ugratmadan gelip ýa jaň edýäňiz oturan ýeriňizde, adam çagyrýaňyz, ýa bolmasa öýüne barýaňyz. Hany siziň poweskaňyz? Poweska bolmaly. Bir adam jenaýat eden bolsa eger. Siz aýdyp duruň düşünjeňiz gelen. O Umyda hanym neme-de poweska bolmaly diýýäňiz, bular ýaňky konstitusiýany hak hukugy bilmedik halkyň üstüne telefon edip çagyrsyn ýa bir mesaž goýarsa hem ýaňky halk gorkup duranlygyndan peýdalanyp ýaňky halka jenaýat işläp durlarda halkyň garşysyna özleri hem psihiki ýa-da fiziki täsir De şeýle hem neme eddi? Gaýry bikanun usullar bilen alnan subutnamalaryň ýuridik güýji ýokdur. Indi serediň, şu taýda hem ýaňky jaň edip çagyrmaňyz, powestkasyz biriniň öýüne baryp, özüňizi bermeýşiňiz, ýaňky onuň üstüne-de kim prokurordanmy, kimden o bir hili neme bolýar-a, order diýilere. Şo zatlarsyz gelýäňiz. Bular hemmesi 62-nji maddanyň garşysyna edip duran ýene-de bir jenaýatyňyzyň üsti açyp oturan diýsek hem bolady-da. Fiziki, psihiki basyşlary edýäňizmi? Edýäňiz elbetde. 62-nji maddany hem garaz hemme maddany hiç birisi hem işlän ýok bizde ildeşler. Bu ýene-de bir gezek konstitusion gurluşyň ýykylandygynyň subutnamasy. Konstitusiýany ildeşler bir boş zat diýip pikir etmäň. Bu bütün dünýäde bizden başga dünýäde ýurtlarda ýaňky biziňki ýaly yza galak yza galak bilerek yza galdyrylan nemeniň halklaryň arasynda konstitusiýa bir boş zat ýaly düşünjede-de sebäp muny. Okadylmadyk biz ýaňky serediň Özbegistanda başga bir gelen okuwçylar hem 4 ýyl 5 ýyl şu Özbegistanda okuw okap gidedi şolar hem hatda bilmeli a biz dogulup ölýänçämiz hem Türkmenistanyň içinde öwredilmedi. Dogry. Jam bolmaýarlar. Sebäp biziň ýurdumyz başga imperiýanyň elinde. Biz sömürgedemiz. Bize ýenem ýatladypdyrlar dördünji orundaky gazymyz bar, biz baý zat diýip elimizde ýok. Peýdasy ýok baýlyga guwanyp ýaşadyran bir halk edipdirler bizden. Hak hukugymyz öwredilmän. Şu Umyda hanym serediň şu hak hukuk halka öwredilmezliginiň özi bir jenaýat dogry dälmi? Sebäp uly jenaýat. Sadikden başlamaly bu zady. Sadik çagalara öz hakyny, çagalara hakyny öwretmeli. Sadikden başlamaly, soň mekdepe. Mekdepde uje adam haklaryny öwredip başlamaly, adama özüniň hukugyny görüp, öwrenip, taýýarlyk görüp başlaýar, durmuşa taýýarlanyp başlaýar. Şu zatlary öwretmemezlik gaty uly bir jenaýat. O özem döwlet elbetde bizde döwlet ýok ildeşler goşa dyrnak içindede döwlet. Onuň ady bilenem jenaýat edip durlar bu häkimiýetdeki oturanlar. Gaty uly jenaýat bu. Sebäp bizden ösen ýurtlara seretseň hemmesi konstitusiýany hem bilýär, hak hukugyny hem bilýär, hatda şu ýoldan geçip oturan wagty hem-de meselem şunda meniň hakym bar, men şu taýda haksyz diýip durýarlaram-da ýaňky. Prostoý bir mysal üçin-de. Bizde bolsa ýok onuň ýaly zatlar. Hiç ýerde hiç haýsy zat öwredilen ýok. Aslynda bir döwlet döwlet bolýan bolsa, ýaňky diňe eneden doglan akyl huşy kemräk bolup diýlem şoň ýaly inwalid adamlardan başga hemmesi halkyň konstitusiýany bilmesi möhüm. Şony öwretmeýän döwlet bolsa döwletliginde hiç nemesi ýok diýmekde munuň. Sadece buýruklara boýun egýärler. Hawa, hawa, şo. Buýruga, buýruga. Ine gaýyda diýip, gaýy belläp geçdiňiz. Zat şonda näme ýalňyş iberen wagty nämemiş ýokardan ýokardaky näme ýaşulynyň buýrugy bilen dap aýdýarlar. Ýöne ene şu hak hukugynda şu gaýyşlyklaryň özlerem bilmeýär şu kanunlary bilýärsiňizmi? Özleri bilmeden pul berip okuwa ýa işe girýärler. Pul berip işe girmegiň özem kanuny bozmak bolýar. Şunam bilmeýärler. Belkim uýam olaryň arasynda syrdyr Umyda hanym şu kanuny bilmin işe girmek. Şurada indi başga ýer şu madda. Ýene ildeşlerimizem kommentariýa ýazsyn şular hakynda. Şu 62-nji maddada ýene gaty gowy bir madda. Ine bizleriň azy ildeşlerimizi hak hukuk goraýjylary gaty gorkuzyp duran madda ine şu azy. Ine şu şu maddany bozup maddanyň üstünden geçip ildeşlerimizi, ýagny bizleriň ýakynlarymyzy bizler ine ildeşlerimize çykyp aýdýas, düşündirýäs, okap berýäs. Ine şuň ýaly, şuň ýaly kanunlar bar, ildeşler gözüňizi açyň. Ine 4 ýyl, 5 ýyldan bäri bizler şu zatlary aýdyp gelýäs. Şuň ýaly hakymyz bar, ine şu ýurtuň içinde şu zatlar bozulyp dur, şu zatlar ine kanuna laýyk däl, kanuny bozup şu zatlary edip otyrlar. Ine ýollar e, görer ýaly derejede däl, maşynlar bozulýar ýollarda. Ine tel basýar, ýa bolmasa ine tebigy betbagtçylyklar, adatdan daşary ýagdaýlar bolup dur ýurduň içinde. Şu zatlary aýdyp berýäs-de, ine bizem şunuň ýaly baýlyklarymyz bar, şu zatlary e, ildeşlerimize düşündirip aýdyp berýäs. Ýöne şuny aýdyp berenimiz üçin bizleriň garyndaş doganlarymyza, bizleriň ýakynlarymyza basgy edýärler. Aslynda ine 62-nji maddada Her kim özüne jogap bermeli. 18 ýaşdan geçen soň her kim özüne jogap bermeli. Yani seni hiç kim öz-özüne ýakyn garyndaşlaryna diýe garşy görkezme düşündiriş berme mejbur edilip bilinmez. Yani ak kagyzda gara ruçka bilen ýazylan galam bilen şu zat. Hiç kim hiç kime mejbur edip bilinmez düşündiriş berme. Ýöne siz näme şey diýeniz? Siz. Gorka gorkanyňyz üçin, bizler şu zatlary aýdyp berenimiz üçin, gorkanyňyz üçin bizleriň garyndaş doganlarymyza, ýakynlarymyza mejbur edýäňiz düşündiriş alyp. Hakyňyz ýok. Kanun boýunça hakyňyz ýok bu zatlary etmeye. Kanun, siz kanun boýunça e, näme suç işläp otyrsyňyz. Hukuk goraýjylar bizim bizim aýlygymyza, bizleriň ýagny bizleriň pulumyza, biziň baýlygymyza siz aýlyk alyp oturan adamlar, biziň hak hukugymyzy goramaly adamlar, siz bizleriň ýakynlarymyza basgy ýapyp, siz kanuny bozup otyrsyňyz. Muny ýadyňyzdan çykarmaň, bu e, jenaýat işläp otyrsyňyz bu kanunyň üstünde hatlap. Kanuny basgylap geçip otyrsyňyz özüňiz. Biz däl. Biz kanuny bozanymyz ýok. Biz bolup duran zatlary görkezýäs, aýdyp berýäs. Ýöne siz bizleriň ýakynlarymyza basgy ýapyp, jenaýat işläp otyrsyňyz. Onda kim bärde jenaýat işleýän? Sizmi ýa bizmi? Elbetde Umyda hanym, jenaýat işläp otyrlar. O hem uly bir syrdy-da. Ýaňky sekretini açdy, açyp otyrys. Indi bir az bir aklyma bir zat geldi. Şu Türkmenistanda syr bolmadyk zat barmyka depde. Men pikir edýän şu Türkmenistanda syr bolmadyk, ýaňky sekret bolmadyk zatlar şulardan ybaratmyken dep pikir edýän. Ýalakalyk, ýaňky ýalan geplemek, hakykata eýe çykmazlyk, ýaňky nemediler, ondan soňam wzýatka bermezlik. Ýa bu zatlar bolsa syr däldir. Galan zatlar syrdyr. Ýa pal bakdyrmak syr däldir ene Türkmenistan içinde gidip pal bakdyryp durmuş sürediler ya. Ýa bu zatlar bolsa Soňam daşary ýurtda çykjak bolsaň pul bermek, wzýatka berip ýola daşary ýurtda çykmak hemme ýerde bar hazir. Türkmenistanyň her ýerinde bar. Pul berip çykmak muny hemme bilýär. Şu ýukarda oturan buýruk, ýaşulynyň buýrugy diýip aýdýanlar bar ýa, şularyň özlerem belki ýaşulusam bilýär şuny. Buýruk berip oturanam bilýär. Şu wzýatka almadan ýurtuň daşyndan çykyp bolmajagyny. Ýürdi. Bir ildeşimiz Muhammet ildeşimiz e, geçen bir gepleşiginde aýdyp anonim diýen bir gepleşik etdiler. Ana şu anonim hemme zat gizli. Ýöne gizli e, gizli edip açyk açyk iş ederler. Özleri gizli saklanýarlar. Ýöne açyk açyk iş edip otyrlar. Pul almaga hiç bir e, sakynca görenleri ýok da bular pul almaga. Dogry aýdyp, imolarda her ýerde paýlaşýarlar. Sen şunça şunça pul berseň Türkmenistanyň içinden çykyp biler. Näme üçin? Ha, her kimin haky bar. Her bir vatandaşyň ýurduň içine çykmaga, ýurduň içine daşyna çykmaga, ýurduň içine girmege hem haky bar kanun boýunça. Näme üçin pul alýaňyz? Näme hakyňyz bar? Näme üçin vatandaşdan ýurduň daşyna çykar, daşyna çykartmak üçin pul alýaňyz? Näme hakyňyz bar? Hakyňyz ýok. Her kimin turist bolup çykmaga, turist bolup içeri girmege haky bar. Öz ýurdundan çykmaga, öz ýurduna girmege haky bar. Siz näme üçin pul alýaňyz? Gizli ýöne açyk-açyk pul alyp otyrsyňyz. Özleriňiz kimligiňiz belli däl, ýöne açyk-açyk pul alyp otyrsyňyz. Näme üçin? Näme üçin bozýaňyz? Näme üçin jenaýat iş edip otyrsyňyz? Hakyky Umyda hanym pul alýaňyz diýdiňiz-ä. Bir käbir zatlara syn edýände ýene ýutubda ýa başga bir ýerde öňüňden çykady-da başga ýurduň polisiýa işgärleri bolsun, islendik edarasynyň nemeniň işgäri bolsun pul almaýy özüne aýyp görediler-de. Şo taýda olaryň nähili düşünjesi bar ki, näme diýdi, men diýdi seniň diýdi puluňy alyp senden dili gysga bolmaýa diýdi, men näme borjumy ýerine ýetirem ýokmy ýa-da bir senden dili gysga bolar tek men şo dereje düşükmi adam diýen şeýle düşünjeleri barda. Bizde bolsa ýaňkyny pul almaýy özlerine mertebe ýaňky hormat bilýärlerde bizde. Ýaňky edip oturanlar emma jenaýat edip otyrlar, konstitusiýany bozup otyrlar. Bu bu zatlardan bolsa näme hiç ýanyna barmajak, pikir pikir etmejek, pikir etmejek boladylar-da bu taraplaryny. Emma şu pul almaýa serediň, hem şu işi höwes bilen etmene-de şo dereje düşük adamlardan toplap şo işleri etdiriledi-de. Eger-de özüne hormat goýýan bir şahsyýet, duýguly bir şahsyýet, düşünjeli insan bolsa, hiç haçan birisiniň öňünde beren bir on-on beş manat puluna. Dili gysga bolup, onuň öňünde ýugrup, onuň işini edip bermedi. Git ene, görkezedi. Bu kassa, bu taý bu, bu taý bu. Goluňy çekdir, çek, çekmeli ýerine çekdir, işiň biter gider diýip goýaradylar-da. Bizler Türkiýede şoň ýaly, sen ýabanjy bolsaň hem gelip, şuňa-şuňa bar diýip bitirip goýaradylar. Bizdekiler bolsa şony özüne abraý biledi-de pul almaýy. Şo dereje gepiň gysgasy düşük insanlar-da, özüne hormat goýmadyk. Sadece bu däl ýa mesela agyr jenaýat işleýän watandaşlar, mesela adam öldüren bolsun ýa bir uly bir jenaýat işleden adamlary pul e, ýani sud sud eden wagty sud etmezden öň pul soraýarlar. Ýani pul uly gaty uly bir möçberde pullar pul soraýarlar. Eger şu puly berip bilse e, vatandaşy çykaryp vuracaklar şu jenaýatçyny. E, eden jenaýat kanun boýunça eden jenaýaty näme boldy onda? Siz näme üçin pul alýaňyz? Jenaýat işleýän adamdan pul berip bilmeýän adamy türmä atýarlar. Pul berip, pul berip bilen adam, pul ýetişdirip bilen adamy çykaryp ugraýarlar jenaýatçyny. Hany bärde, hany bärde kanun, hany bärde häkimler, hany bärde ýurist, adwokatlar näme boldy? Özüňiz jenaýat işläp otyrsyňyz pul alyp indi. Hawa, Umida hanym uzynam tutmaýalym. Soň soňky nimäge geçseňiz. Bir saat ýaklaşdy. Size tamamlamak. Bir sany maddany okap geçip üstünden sabr näme edelimmi? Näme diýýäňiz? Geçiň bir neme ediň, bir maddany okaň ýene. Bir maddany okaýyn. Haýsyny? 58-nji madda. Ýa, tamam. Türkmenistany goramak her bir raýatyň mukaddes borjudyr. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam adam üçin ähliumumy harby borçluklary bellenendir. Hawa, serediň. Ýatdan çykarmaýaňyz, ine şu 18 ýaşyndan dolan okuwy gutaryp gutarmazdan, attestatyny attestatyny almazdan ýugrup durup çagalary e, harby gulluga alyp gidýäňiz borjy diýip. Ýöne o harby gullukda bu çagalar nähili edip borjuny ýerine ýetirýär? Nähili edip? Nähili zorluklar görýär bu çagalar harby gullukda? Gul bolýar. Gullukda adyň üstünde gulçulyk edýärler, eline ketmen alyp. Aç, aç gullukda. Hawa, Umide hanym. Ýaňky 58-nji maddaya şeýle bir düşünjem bardy. Türkmenistanyň her bir nemedir raýatydy mukaddes borjudyr dedi. Ýaňky mukaddes borjy bolsa kimden goramak sorak bardy gelýär şu sorak gelýär. Nähili ýagdaýda goramak Türkmenistany? Nähili ýagdaýlarda halk ýaňky herekete geçmelimi? Ýerlerinde nähili halatlarda goramaly? Nämelerini goramaly? Meselem, nämelerini goramaly? Şunuň ýaly soraglar geledi-de. Goramaly diýen ýerinde birinji setirine. Indi serediň, ýurduňa duşman gelse, goramalydyr. Onuň baýlygynydyr, onuň halkyny goramaly, onuň halkynyň ýaňky ertirki gelejegini bu zatlary düşünip goramalydyr. Öňgörüjilikli öňgörüjilikli bolmalydyr. Bu zatlaryny düşünip goramalydyr. Şeýle Sesiňiz kesildi. Başlaň awa telefon ýokdy Umyda hanym. Şonuň ýaly halatlarda goramalydyr. A indi Umyda hanym ýaňky biz häzir näme edip otyrys ikimiz? Biz mene watandaşlyk ýaňky ýurdumyzy goramak, Türkmenistany goramak borjuny ýerine ýetirip otyrys 58-nji maddada daýanyp. Bu goramak her bir watandaşyň ýaňky aýal bolsun, gyz bolsun tapawudy ýok hemmesiniň borjudyr goramak ýurduny. Indi şu taýda bizde bir goramaly diýen ýerde ýaňky biraz çylşyrymlyrak geledi-de gibridni uruşlar diýiledi muňa. Biz ýaňky gibridni urşuň içinde bolanymyz üçin biraz düşünip düşünmemiz gyýyrak boladyrandyr ildeşler. Ýaňky gibridni urşuň içinde. Özümiziňkiden özümize duşman ýasap goýupdyrlar ýyllar dowamynda. Ene şu duşmanlarymyzdan goramak biziň häzirki birinji wezipemiz. Ene şu hili ýagdaýda biz häzir ýurdumyzy goramaly. Bularam kim deseň. Üçin gaty gynandyryjy. Ýa duşman özi öz milletiň özüňe duşman bolsa gaty gynandyryjy. Ýani duşmany tanapam bolan ýok. Kim dost, kim duşman tanap bolan ýok. Ýani özüňiň garyndaş doganlaryňam käwagt özüňe duşman bolup durýar-da bärde. Çünki halky biri-birine düşürdiler. Biri-birine dogany dogany, milleti milleti, tireni tireye, e, näme ýa welaýatlary welaýatlara duşman edip goýdular, milletparazlar edip. Gaty gynandyryjy bu ýagdaý. Ýa, indi ýaňky biz näme şeýdip otyrys-da, Zumda hanym, ene biz watandaşlyk ýaňky borjumyzy ýerine ýetirip 58-nji maddadaky ýaly öz ýurdumyzy gorap otyrys. Özem ýaňky aýdyşyňyz ýaly içki duşmanymyzdan gorap otyrys. Içki düş içki duşmanymyz bize meňzeýär. O biziň dilimizdedir. Biziň garyndaşymyzdyr. Ýaňky biri polisiýa bolup ýörýän. E, şular öz halkymyza garşy çykyp oturan şulardan goranmak gerekde. Biziň gibridni urşuň içindäki ýagdaýymyz şu derejede. E, öňki ýaly daşdan gelen duşman bolsa, onuň gözünden ýa et peşenasyndan ýa bilen bir zadyndan dilinden tanap bolady-da. Ýa hereketinden zadyndan. Biziňki özümiziň içimizde bolany üçin gibridni ýeri şo ýerde ildeşler. Şoňa dogry düşünmegimiz gerek. Şu taýda indi sorak geledi-de häzir Umyda hanym. Näme üçin beýleki ildeşlerimiz bar-da mena meselem aý bu syýasat diýip gaçyp otanlar. Bular onda 58-nji maddany bozup oturan bolamyda. Serediň. Ýa bu şulary bu syýasat diýip uzaklaşdyryp ýürýän adamlar. Bular has-da jenaýat edip oturan bolady-da. Dogry dälmi? 58-nji maddanyň çylşyrymlylygyna serediň. Gaty gyzykly bir zat bar-da, özi bir kysa kiçijik bir madda, ýöne şu ýerde bir näme çykýar-da. Içki duşman dedik-de, hak hukuk goraýjylardan öz watandaşlary, Türkmenistanyň watandaşlary hak hukuk goraýjylardan öz hak hukugyny gorap otyrlar. Ýa şu gelip çykýar-da bärde. Hawa. Hawa, gynaldyrady şo ýerleri ýaman gynaltyrady-da. Serediň, özüňki meselem mende şükür etmeli bolsa men şu taýyna şükür edemen garyndaşym ýok polisiýa işinde zadynda. O şondan neme bolar tegde bir bolan bolsa hem bir ýüzüne basyp aýdasym geledi-de ýok-da mende arman. Bar garyndaş garyndaşlar ýa organda işleýän garyndaşlyk ildeşlerimizem bolsa şuňa düşünen ýok-da, eý meniň palança ýerde tanyşym bar ýa garyndaşym bar, meni şu goraýar bir zat bolsa şu kömege gelip ýetişer diýip-de. Ine şu taýdaky özüniň garyndaşynyň eli bilen öz gelejegi ýok edilip oturan uzakda ýaşap ýören kesel bolup ýogalyp gidip oturan ýa garyndaşynyň ýüzünden polisiýa işgäri bolup ýören ýa başgasy bolup ýörenlerden Ine şu taýda bir gibridni ýeri bar-da, biziň duşmanymyza garşy göreşmegimiziň. Ýa ýaňky 58-nji maddaýa e, elimize alyp tutarak edip göreşen ýerimizde şu taýlary bar-da. Şoňa gibridni ýerleri bar. O. Indi şurada ýene ýaňy şu maddanyň başynda aýdyp geçdim. Türkmenistan raýaty bolan her bir erkek adam üçin Ählumumy hak borçluk bellenendir. Şu borç şu hakynda näme diýjeksiňiz? Men indi aýdyp geçdim. Ýagny 18 ýaşy dolmadan okuw kitap attestat almadan alyp gidýärler çagalary gulluga. Hawa, ilki bilen-ä köp ýurtda neme eken Umyda hanym, 18 ýaşy dolan çagalary çaga hasabynda bulary esgerlige äkidilmeýär eken. Indi elbetde bu uruş zat bolan döwründe şoň ýaly halatlarda 18 ýaşy dolan alyp gitseň bolar diýip pikir edýän. Emma häzir biziň neme ýaňky bitarap diýip ýörýän ýaňky statusy bilen bile goşa dyrnak içindäki garaşsyz diýip ýörýän o biziň bu ýagdaýymyzda 18 ýaşda alyp gidilmesiniň özi bir nemeräk geledi-de Umyda hanym. Ondan soňam ildeşlerimiz şu taýda belkim düşünedir ondur-da. Esger bolsa go gidip goramalydyr diýip. Esgerligini geçiren ýa dolmadyklar goramaly däldir diýip düşünerler. Indi men şu 18-den birine ýüzlenesim geledi. Siz esgerligiňizi edeniňiz bilen ýerine ýetirip, armiýaňyzy, gullugyňyzy ýerine ýetireniňiz bilen ýaňky gibridni urşuň içindäki duşmandan nähili goranjaksyz ildeşler? Şeýdip sesiňizi çykarmyn, dymyp gezipmi goranjak bolasyz? Ine gidip gulluga watanyna gulluk eden her bir esger gulluk borjy ine şuň ýaly bir watanda adatdan daşary ýagdaý bolanda soň ine ýaňy kanun agdarlyşyk dedik. Şunuň ýaly ýagdaýlarynda bular hökman suratda watandaşlaryny ýa watanyny goramaly. Goramaly. Ine bizlerde näme boldy? Ine adatdan daşary ýagdaýlar boldy, tebigy betbagtçylyklar boldy. Şunda askerleriň, ýagny gulluk, gullukçylaryň gelenini göremiz ýok. Hiç biri gelip bir watandaşyna ýagny watan, watandaşlyk borjuny, ýagny watan borjuny ýerine ýetirmediler. Ýerine men bulary, bulary jenaýat, ýagny Ýagny günäli dep hasaplamaýar, näme üçindende bularyň ýukarynda oturanlar. Ýa Başlyklary. Bulary bar, bularyň serkerde başlylary bar. Ana şulara ýüzlenýän men. Hany siziň, ine siziň watan watandaşlyk, ýagny borjuňyz watany goramak. Ýöne Hiç biriňiz şuň ýaly adatdan daşary ýagdaý bolanda hiç bir watandaşyň ýanynda bolanyňyz ýok. Ýokduňyz siz şuň ýaly bir tebigy betbagtçylykda, adatdan daşary ýagdaýlarda. Ine, koronawirus geldi. Bizeniň ýurtumyza hem geldi şu zat. Hany, biriňiz watandaşlyk borjuny ýerine ýetirdiňizmi? Ýok. Adatdan Konstitusiýa kanun agdarlyşyk bolan wagty. Şuň ýaly ine durmadan yzly-yzyna kanunlary değiştirip duranlar. Değiştirip duranlar. Ine han haýsy biriniz çykyp ýalňyş edip otyrsyňyz. Bu zat bolan ýok, dogry gelen ýok. Bu siziň borjuňyz kanuny goramak. Hukuk goraýjylar, kanun kanun goraýjylary. Ýöne hiç biriňiz ýok bärde. Näme üçin buýruga garaşýaňyz? Buýruga boýun egýäňizmi? Umyda hanym, serediň, harbylar diýeniňizde bir zat akylyma geldi-de, şuny belläp geçin, wagtam köp boldy, bagyşlaň ildeşler. Indi şu harbylar e, siz neme bir zada düşünmeýäňizmi ýa düşünip bileňiz ýokmy bilmedim. Şu taýda siz ýyllardyr e, kemsinip gelip oturan ýaňky döwlet strukturasynyň içinde iň kemsinip gelip oturan siz. Iň e, garyp derejede ýaňky esgerleriň paýogyny ýemeye derejede düşük derejede siz ýaşap gelip otyrsyňyz. O bilýäs-ä bizem esgerlik etdik ýaňky esgerleriň paýogyndan alyp gidip öýüňizde iýerdiňiz. Ha iýiň noş bolsun diýesim geledi. Emma siz şo dereje özüňizi ýaňky kemsitdirip otyrsyňyz. Siziň bu zatlar ýaňky size näme kemsidiji geleni ýokmy? Ýaňky zoruňyzamy gideni ýokmy diýesim geledi-de şo ildeşlerimize. Şunuň ýaly döwlet derejesinde Siz kemsidilip iň bir aşakdaky görünýän ýaňky ne baýlygyňyz ýeterli derejede ne-de edip duran işiňiz şuň ýaly agyr şertlerde maşgalaňyz her kaýsy her ýerde bolubam siz ýene-de sesiňizi çykarmaýaňyz harbylar şu derejemi siziň ýaňky mertebeňiz ýa bir maşgalaňyzyň içinde Ýaňky aýlyk aýlygyňyzy az derejede, ýetersiz derejede alyp gelişiňiz, bu zatlar size kemsidiji ýaňky gelen ýokmy kenimde? Şuny goşaýyn dedim Umyda hanym. Aslynda bular kanuny goramaly adamlar, iň başda duran adamlar şu kanuny goramaly harby adamlar. Ýöne gynansagam bularyň işi näme? Bularyň işi Ýagny kasamda aýdyşy ýaly prezidentime gulluk gulluk etýän diýip aýdýarlar elim gurasyn, aý gözüm gurasyn, aýagym kesilsin diýip. Şuňa Ine bular bularyň edýän işi näme? Gidip elini öpýär, ommarylyp prezidentiniň goşa dyrnak içinde. Ýerinden dik durup elinde ýaşuly žurnalynda bir zatlar ýazyp durýar. Soň her 6 aýdan almaşyp durýar bular. Şondan almaşan wagty koridorda kapysyndan çykan ýerinden türmeye gidýärler. Ine bulary. Bularyň edip oturan işleri. Bularyň başga hiç bir göze görünen hiç bir zat eden ýok. Ine şu, aslynda şular, ine şu gulluga giden ogullarymyz, çagalarymyzy goramaly adamlar. Ýöne gynansagam çagalaryň ölüsi gelýär. Çagalaryň ölüsi gelýär. Adam goradan bilen ne watanyny, ne topragyny, ne ine şu el e, bular emanet enesi, atasy emanet eden çagalaryny watanyň gullugyna ugradýan çagalaram gorap bilenýär. Hiç zat gorap bilenýär. Gynansagam bular on barmakdan başga eline žurnal alyp dik durup 21-nji asyrda eline žurnal alyp ýazmakdan başga hiç zat edip bilenleri ýok. Alty aýdan almaşyp almaşyp türmeye gidýärler, türmeden ölüsi gelýär. Ine bularyň eden işleri. Şuny ýaly edip goraýar. Emanet edip çagasyny, atasy çagasyny gulluga ugradýar. Çagalar aç, kesel, ölüsi gelýär. Şumy siziň goranyňyz? Serkerde başy. Harby adamlary. Elinde gül bilen gidýär, utanmadan. O, o ya kukla o. Utanmadan onun gülü, elinizde gül hem almaýar o adam. Gül alan elinizde gül bilen gidip ýene gül bilen yzyňyza gaýdaňyz. Näme o sevgiliňizmi o gül bilen gidip onuň eline gül, gül goşarýaňyz? Ha? Sevgiliňizmi o? Gidip elini öpüň. Hawa Umide hanım dogry zor bellep geçdiň siz şu taýynda. Şolar harby bolup az biziň aýdýanlarymyza gönüne alyp ýenem zat edip neme etmesinler emma siz öz ýaňky mertebeňizi özüňiz ezdirip otyrsyňyzda. Şu zatlara ýol berip otanam siz. Indi şu taýda bir bir mysal ýa mysal däl-de bir zat ýatladyp geçeýin-de aýdyp geçeýin Umide hanym serediň. Türkiýede bir waýenny adam bilen işleşesde özüniň hem aýaly Daşoguzdan bir ildeşimiz. Tanaýan maşgalasyna köp barýan şu adam bilen köp işleşesde şonuň aýlygy 2000 dollara ýakyn aýlygy bar serediň Umide hanym. Ondan daşary hem ýene o bu işlere de ýene pul gazanady-da arkaýyn rahat ýaşap biledi. Indi şu ýaňky adamyň 2000 dollar aýlygyna garamazdan, ýaňky harby adam bolany üçin şuňa döwlet tarapyndan öý berlen, mugt. Mugt derken, meselem, bizler häzir 10 000 TL-ye kiraýa oturypmyz, arendaya. Onuň öýi üç gatyna. Ýani normal insanlar 30 000 TL, 25 000 TL-ye şonuň oturan öýünde ýaşaýardy. A bu ýaňky döwlet tarapyndan berlen, harbylara berlen öýünde häzir size aýdaýyn, 33 dollarmy, şu günki kursy bilen 32 dollarmy, şuň ýaly bir zatlar töläp ýaşaýdy, şuňa serediň. I to ýenem şunuň ýaňky köp zatlary ýeňillikli Ýaňky aýaly kesel bolsa hem biziň ýaňky daşoguzly ildeşimiz şunuň nemesi leçeniýasy zady ýarpy bahasyndan hem arzan garaz hemme taraplaýyn şuňa döwlet tarapyndan kömek beriledi. A hany biziň ildeşlerimize ýaňky harbylara ýüzlenesim geledi aýdasym geledi. Siz ýyllardyr näçe sanyňyz oçura öýe durup ýaşa oçura durup ýörsüňiz. Eneňiz ataňyzyň üstünde ýaşotanlaryňyz bar gynalyp. Zordan beren aýlyklaryna zordan geçinýäňiz. Ýene-de siz bärde kösen oturan siz, siziň üstüňizden şu işleri edip sizi kemsidip otyrlar. Biziň aýdanymyza kemsinip oturmaňlar. Sizi şo işledi otan adamlar ýaňky gül berdirip otan adamlaryňyz sizi kemsidip oturan biz däldiris. Biz prosto muny bir nemesinde aýdyp geçip oturypmyzda gepe gep gelen ýerinde. Soňam Ähli rewolýusiýalarda harbylar halkyň tarapyna geçendir. Mene mysal mene fransuskiý rewolýusiýada hem esgerler gelendir. Ýaňky ilki bilen. Şo kinosyny bar görüň şo fransuskiý rewolýusiýany. Känem däl bir üç sagada ýakynrak bir kino bolmalydy-da. Şo taýda hem harbylar geçedi halkyň tarapyna. Hawa şuny goşaýyn dedim Umyda hanym uzagam boldy. Men aýdyp belläp geçen ýa Türkiýede näçe gezek döwlet agdarylyşy boldy. Devrem diýerler. Ine şunda harbylar devrem etdiler. Näme üçin diýende kanunlary değiştirenler üçin, konstitusiýany değiştirenler üçin. Bir sany geçen sapar am aýdyp geçdi. Bir sany maddasyny değiştiren üçin ine şu e, ady kim az ady ýadymdan çykdy şunuň. Şu adamy dardan asdy. Harby adamlar şu. Menderes. Menderes bir zatdy. Bundan Menderes mi bilmem de şunu az ýadymdan çykdy. Ine şunu boýundan boýundan asdylar. Bir sany maddasyny değiştireni üçin. Ine şunu askerler etdi, harby adamlar. Harby adamlar, esgerler hemişeýem syýasatdan aýry bolmaly. Bular özi bir aýry bir nämesi bar. El degirmesi bir güçi bar onuň. Aýry bir güç, syýasatdan aýry, politikadan aýry bolmaly. Ine, Atatürk ben şu videonun soňunda bir sany video goýjak. Ildeşler şuny diňläň. Atatürk'ün özüniň Mehmetçikleri diýerler. Biz devam edip durmaly kapyny açynda. Hawa, neme harbylar syýasatdan uzak durýar diýen ýerinde ýenem e, biziň harbylarymyz düşünmesin, ä biziň diýmek syýasata garyşmaly däl diýip. Siz e, şeýle garyşmaly däl ildeşler düşündirip bilermikenim şu pikirimi? E, mysal menä biziň ýurdumyzy hazir e, syýasat bilen dolandyryp durlar. E, syýasat dowam syýasat bilen dowam etdirip durlar. Siz şuňa garamazdan siz ýurdy goramaly adamlarda meselem. Siz şo taýda bu syýasatyny hem hiç zadyna hem seretmezden ýaňkyny priznawać etmin halka garşy gidilip oturan ýerde siz ilki bilen goramaly adamlar siz harbylar. Emma biziň harbylarymyz e, mene özümizden mysal alsak gulluk et e, gulluk etdirende ýene esgerlik edenimize bir 20 ýyla ýakyn wagt bolup oturar ekende. 20 ýylyň içinde ýaňky nesil değişdi, ýaňky öňki harbylar mertebeli harbylar gitdi, değişdiler bular. Bizdeki ýaňky kätmen bel tutup e, esgerligini ýerine ýetirenler şolar hazır otyrda. Bular hem köpüsi düşünmedi. Size hem düşünýän emma ýene de bir e, siz bir atly abraýly ýurduň e, bir nemesi de bir näil desem bir siz bir ilki bilen ýurduň ýurt diýlen wagty siz göz öňüne gelen adamlar da. Siz bolmaly şo zatlaryň öňünde. Olar halky, watandaşy, topraklary, watany gorajak adamlar, harby adamlar. Ine ýaňa bagyşlarsyňyz, kapy çaldy da şunuň üçin gitmeli boldum, siziň ýarym boldy. Ine Atatürküň Mehmetçikleri bar diýä, şu bir adamyň konuşma, gürleşme, nämesi bar wideosy şuny goýýan. Şurada aýdýar, bizler Mehmetçikler diýä, Atatürke inanan Mehmetçikler diýä, hemme ýerde bar diýä. Yani MİTiň içinde hem diýä, şu hemme nämeleriň içinde bar diýä, ýöne diýä, şu bir gezek diýä, şu bir kanunyň maddasy değişen wagty diýä, munuň hiç kime nämesi ýok diýä. Hiç kim aýamaýar diýä. Mehmetçikler diýä. Hmm. Devrim yap, devrim yapar yani çevirer yani hemme zady adamlary hiç kim sylap goýmaýar diýer de. Şonuň üçin e, adam e, Mehmetçikler yani Mehmetçikleriniň esgerler, harby adamlar, e, biziň watan goraýjylary e, sizler syýasatdan aýry bolmaly, syýasata goşulmaly däl. E, ýokardan gelen buýruga garaşmaly däl. Siziň özüňiz bir aýry bir e, näme, aýry bir e, güç. Halkyň ýanynda, halkyň e, halkyň tarapynda bolmaly, halky goramaly. Siziň eneňiz, ataňyz, siziň maşgalaňyz, ýagny bizler bizler goramaly sizler. Şunu aýdaýyn dedim. Indi Şöyle tamamlayalım mı? E, şu, şular, şu maddeler hakkında ildeşlerimizden öz düşüncelerini e, kommentariýa ýazyp geçsinler. E, näçeli kommentariýa köp ýazsaňyz, şunça video öňe çykýar. Bu videolary ildeşlerimiz hökman görmeli, ýagny bu düşünjelerimizi, pikirlerimizi, kanunlarymyzy hökman e, her ýere paýlaşylmaly, eşitmeli ildeşler. Şu kanunlarymyz, gepleşiklerimiz ýurduň içinden izle oturan ildeşlerimiz bar. Ýurduň içinde izle oturan karşy tarapyň ine hökümet boşadyrmak üçin hökümetem bar. Şonuň üçin häzir şu videolarymyz çykandan soň ýene bir çäreler, uly bir gystalda bir çäreler geçirip oturanlar ýurt e, ildeşlerimize, bizleriň ýakynlarymyza baskı edip oturanlar. Bu gowy bir alamat. Näme üçin diýende gorky oturlar. Gorkanlaryny açyk-açyk görkezip oturarlar ildeşler. Bu kanun Türkmenistanyň içinde konstitusiýa kanun okamaly däl, konstitusiýa kanun bilmeli däl diýen bir e, düşünje bar adamlaryň halkyň içinde. Ýöne bize razy şu zatlary aýdyp düşündirip oturanymyz üçin uly bir baskı edip çäre geçirip oturanlar. Şonuň üçin näçe köp bu e, paýlaşylyp, näçe köp ildeşlerimiz e, okap, düşünip şu zatlary pikir ýöretip bilse, şunça köp e, halkyň gözi açylar, şunça köp halk e, karşı tarap gorkusyny, e, ýagny halkyň gözünde gorky aýrylyp, şunça köp e, halk oýanyp başlaýar. Şonuň üçin köpräk kommentariý ýazyň, wideolar öňe çyksyn, laýk basyň, laýk basmakdan gorkmaň. Hiç bir gorkar, gorkar ýaly zat ýok. Garşy tarap gorkup oturan, ýaňy ýene aýdyp geçdim. Köp baskı yapyp oturan, baskı yapmasy bizleriň bizlere peýdaly. Näme üçin-de gorky oturan, gorky oturanyny açyk-açyk görkezip otyrlar. Hawa Umyda hanym menem şu ýerde ildeşlerime soňunaça diňläniňiz üçin köp köp sag boluň ýaňky laýk basmagy zat etmegi haýyş sizden unutmaňlar soňam näme üçin 42 58 62 58 ortadan tutup aýtdyňyz gürrüňini etdiňiz diýseňiz munuň bir maksadymyz bilen aýdyp otyrys ilki bilen halkymyzyň ukuda turuzyp soralan wagty hem bilmeli maddalary Iň ilki bilen bir şolaryň birisi-de. Şonuň üçin şuny bir ýene-de bir ele alyp Krikini has-da bir uzynrak edip düşündirip bildigimizçe, gürrüňini edip bildigimizçe gürrüň etdik ildeşler. Diňläniňiz üçin köp-köp sag boluň. Ildeşler, şunuň üçin aýdyp geçiň, rewolýusiýa şunuň ýaly bolýar. Birnäçe adam şunuň ýaly kanunlary okaýar, kanunlaryň barlygyny düşündirýär, kanunlary okaň diýýär. Ildeşlerim soň köpçülikleýin bolup hemme ýerde kanunlary okap, düşünip, bilip başlapdyr, rewolýusiýa diýen zat başlaýar. Şuny ýadyňyzdan çykaryň. Hawa. Bizler size pikirimizi, düşünjemizi aýdyp otyrys, okaň diýýäs. Sizem okap başlansoň, gözüňiz açylyp uýanansoň, ine rewolýusiýa diýen zat başlaýar soň. Hawa, rewolýusiýa diýlende ildeşler ullakan sany köp möçberde adamlar göz öňüne gelýändir. Emma şu rewolýusiýa bolynça-da ine bir mysal getiresim geledi. Mene Merdan Muhammedow ildeşimiz. O oglan on bir ýyl okuw okapdyr ildeşler. Biz hiç birimiz on bir ýyl okuw okamaý ömrümizi bermedikde. Ýaňky ildeşimiz Merdan Muhammedow kärdeşimiz on bir ýyl okuw okap bize şu zatlary düşündirdi, aýdyňlatdy, gözümizi açdy. Ine serediň, bizem dokuz klasymyz bilenem belli bir derejede bir öz rülümizde gürrüňini edip şu zatlary düşündirmäge bir nememiz, akylymyz ýetdi, söz baýlygymyz döredi, bir düşünjämizi artdyrdy-da. Indi şonuň ýaly şahsyýetimize hökmany suratda biz eýe çykmalydyrys ildeşler. Indi şonuň ýaly bir nemeniň üsti bilen ýurt düzelýändir. Bir bir sany aýdyň adamyň üsti bilen şu zatlar ortaya çykady. Elbetde Sapar aga bilen Halmyrat aga ilki bilen çykdy. Sag bolsun bu ýaşulularymyz. Bu adamlaryň, ýagny bu tejribeli adamlaryň Demesini alalym akylyny bizerem belli bir derejede özümize gerek ýerleri köp bolady durmuşymyzda aýdyňlarymyza eýe çykalym ildeşler şony belleýin diýdim Umyda hanym sag boluň çagyranyňyz üçin sag boluň ildeşler. Kimem aýdyn da ine Merdan Muhammedow ildeşimiz ýanymyzda bar wagty bize düzgün bilen düzen bilen gepleşiklerimizi dowam edip aýdyňlanyp aýdyňladyp oturdy. Ýöne Merdan Muhammedow ildeşimizi pul koparan ýaly edip aramyzdan koparyp aldylar. Ýöne bu näme boldy? Özlerine zyýan boldy. Bizler indi mundan hem köp, ýöne ýykylan ýerimizden güýçlenip durduk da. Kanunlary halkyň indi köpräk köpräk kanunlarymyzy, hak hukuklarymyzy düşündirip başladyk. Bular oýlady, Merdan Muhammedow ildeşimizi alandan soň bular insin sesini çykarmay oturarlar ýa dagalyp giderler, gorkarlar da oýlady. Ýok, bizler gorkmadyk. Bundan beter köpräk düşündirip başladyk. Köpräk aýdyp düşündirip başladyk. Ine şunuň ýaly hak hukugymyz bar ildeşlerde. Şonuň üçin ildeşler gorkmaga hiç zat gerek ýok. Kanunlaryňyzy, hak hukugyňyzy, maddalary okandan soň, konstitusiýany okandan soň hiç gorky diýen zat galmaz. Daha beter gözüňiz açylar. Siz ine şuny ine imolarda zatlarda indi bundan soň imolarda köpräk paýlaşyp başladyk hak kanunlarymyzy, maddalary. Ine şu imolarda görüp, öňüňizden çykan wagty okap, düşüniň, näme hakynda ýazylan, nämeler bar, nähili hak hukuklarymyz bar. Şulary gowuja gowuja düşünip, artık ýer her ýere bir paýlap, zat edip adamlara, watandaşlara iletsin bu zatlary. Kommentariýada düşünjeleriňizi. Köp uzynam boldy, bir ýarym saata ýetýär. Köp sag boluň Arslan ildeş, köp gyzykly zatlary aýdyp berdiňiz. Ýene indiki gezek ýene çykynça görüşeris. Ildeşler sizem sag boluň.